Lvovda yaşayanların himmet diyen yarak dine Ukraynca urlaşar. Orta himmeti bildiği yöne ortadan kan karanlık urlaşar. Ne? Hostel Centrum. Hostel galiplerden din Barcelona ne? Aytman. Yerlerde yengenler. Ağırma ticaret edin. Hostelde qalan ilkinci Türkmen menekenin. Aytan bärde diwarda atır diyana kenler. Bärde golumuzu çektik. Türkmenistan Mahi 2016 yıl belirlenen tarafından yazıldı. Hadi sen oldu. Her yerde atır yazıldı. Lvov Ukrayna'nın günwatarına yerleşen bir şäher. Gaty taryhy şäher. Binaların men kän aýlanmadym ýöne şu an görüşme wara binaların hemme taryhy köne ýöne gaty odan. Biram Lvov şäheri UNESCO miras sanawyny UNESCO dünýä miras sanawyna köy şäherleriň biriken. Son Lvov'un adam sany 860 000 töwerek. Oňa 1% Polşalılar. Sebäbi Ikinji Dünýä Söwüşi wagtlary Lvovda Polşalılar ýaşaýan eken. Soň Ikinji Dünýä Söwüşinden soň Polşa günwatara dogrudaýdy. Süýşe Lvowam Ukrainada ýaşol galýar. Lvov topragy. Soň Lvov şu Ukrainanyň iň owadan şäherlerinden, iň taryhy şäherlerinden biri. Gaty owadan suat garanky düşdi. Kän görket bilmän ýöne nesip bolsa ertir gowat aýlanar. Suat bärde saat 9 bolup gelýär. Aglasaram ýakynlaşyp gelýär. Birazcık taş töwere orkadaýyn. Binalaryny gaty haradym. Kiýewiň hem binalaryny haratdym ýöne bärdi. Hat ütkeşik bara. Eger Ukrainaga gelseňiz hökman gelin. Men ýa birinji günüm kän aýlanmadym ýöne ýa şol atmosferany duýdum da. Gaty biram Lvovda ýaşaýanlaryň himmet diýen ýarak diňe Ukraynça urlaşar. Orta himmeti bildiği ýöne ortadan kan karanlyk bir gürleşmäni. Etatanam o beýleki wakadan soň bärtem şunýalap ýollary yollar arastaca ine şu görýän köçäňizde şu iki taraf görýän iki tarafymyz diňe iýmitler soň oýunjaklar hemme tappa häli öýlen aýlandyp bolan agym tijar gitdi. Nämeler agorkadaýyn. Muna. Ýöne daşlarda soğuk gyzyryp berýärmi kamuny bilemok.
Görýän odan onu şuwa garaňgyda ertiyene öýlenirek wagty täzen bärtini aýlanar. Garaşan ýaly. Agdasar metip gelýär. O garny doýurmaly. Netibeden ertir habarlaşar. Anna görüşense. Salam dostlar. Hostelden çıktım şu an. Eğer Lvov'a gelseniz ana hostel centrum şu hostelde kalıp bilersiniz. Yaman goğuken internet, çay, tuvalet, banya, kofe, kuchnas va ulan kulyanat. Aratdaca Bram gata ardan 100 gramna öýlen 12'den ertesi gün 11'e senne amatly gaty suatkan keyfim yok. Dün Barcelona'ny aýtman edip yeňildiler. Ödöýüne 3-0 tıp Liverpool oýna 4-0 hiç karasam okdum. Etaat zan tağlık. Keyfim goýýana oğlanlarla başta daha tiptik her kim 3-4 tane komanda aýtdym. Favori komandasy diýip. Sonra men Liverpool bilen Barcelona diýipdim. İkisinden biri alar diýipdim. Liverpool bilen Barcelona'da bile çykdy. Yarı finalda oynadılar. Yani Liverpool çykdy. Barcelona utmasyn diýdim, kiçilikden Barcelona fany. Tağlık bolsun Liverpool aldy da bolýar. Ne? Şu arkadaky sumkan orada etmeli. Birim erti we bir gün üçin Couchsurfing'den öý tapdym. Sonra galaryn bugün ýani olam alttan soň gelýidi. Ve işleyen eken. Şoň üçin alt açarly sumkan orada etmeli. Ya bir magazyna da gaýşy edip görür. Nirede bir internetten görüşdürdüm. Nerler gidip bolar, nerler gidip bolar diýip. Häzir etaty meşhur binalaryň biri opera binasy bar berde. Şonu görürüz. Gezmäni ýerken näçe gün galaryny bilemok. Ýene 2-3 gün galyp bilerin belki. Gaty odan parklar bar eken. Parklar aýlanar. Bu ýaman adam känne. Ana Dinamarka tutdum. Dünýäni araň korantan kän görkezmedim. Berde her hili naharlar kalwata, şaşlyk, ol, bol, jart, jurt, soň oýunjaklar, ehjekler, datlar ba, tatýalar alıp gızdırıp deyip bolýar. Şunýaly. Etady bu tarawa şunýaly oýunjak. Eşikler datda tatylýar. Bärden nahar alıp, bärden nahar alıp, bärde ýiýen, eliň alıp
Qızdırıp berýärler. Bahalary ortaça. Bir ulluqan şompul şaşlyk. Ulusy 130 gren netde. Käwirler ýapyk. Şunýaly ýetgizik şakaratlar. Her gelecek tatlı. Lvov ýöne Kiýewe görä Gatardan. Näşe ýaly adymy fijerleýin dedim. Mojito. Atawadan. Bu karşıda görýän edýänki aýdan opera binam, gat meşhur bina. Akşamlary şu öň tarabyna tantlar, aýdymlar bolýar. İçine girip görmedim. Şu Lvova gelen şunun öňünde turata düşse, ende meňe turatym ýok. Gitmek ak düşüp galarsa. Bugün hava yaman, hava Hudaýa şükür. İnternetni teredemde bugün we ýertir hava görünýär. Ýagyşlar ýagmady maram. Bir hepde hep ýagyşdan doýdum. Oradan girdik. Kulluqan sumkanı
salmadılar içeri. Son kolum benim alt başladı, altta geldim. Anarda, basarda, mağarayınlardan bir dayda ha istettim. Böyle arkaya koyup gidiyor dedi. Sonra koydum. Gowy kızıklı, ütköşük bir duygu. Birinjide girip gördüm. Ütköşük duygu. Eğer gelseňiz, gelmeňizde maslahat berýän. Ýöne men oturan ýerim her ýeriň öz aýratyn bakaty bar. Ol öňleri 500 grivna maşar öýdän. 500 grivnadan 50 grivna çeldi. Men 80 grivna aldım. Şu taraflarda bir yerde oturdum. 50 grivna arqarda atlar bolanmasa. Son yani çok tordayken köp kişi gitti. Kärli kişilerim otuyorlar. Ben otuyorlar bilemok. Belki enterden başlar deyip garaşıp otuyor. Odan eken teredim.